Bah. Näme boldy? Eý, irdenem bäri zat iýemok bol, gaty ajykdym-da. Açmy? Kafeýe gidip bir iýip içip gaýdaýaly-laý. Kafe nämä gerek o? Öýe gidýäs häzir, öýden iýýäs, düşündiňmi? Seň üçin mesele däl o. Borlaý, genjem azar berip oturma, kafeýe baryp iýip içip gaýdaýaly. Eý, gennejeň, kafe kemi ýok häzir, baryp gör. Näme diýseň edip berer. Aý, onda-da bir hili däl o. Bir hilsi bolmaz. Ýo, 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 bir hilsi bolmaz. Ýör, gitdik. Onda sizden iýýäsmi? Bizden iýýäs. Arkaýyn. Gelnejemiň kafesinden. Gelnejeň kafesinden şu gün seni naharlaýan men. Gep gutardy, gep Aý, boldy, sen diýseň ýok diýip bolmaz. Hä, keýwany. Aý, dostum, alyp geldim. Aý, kafeden iýip-içesi gelipdir-dä. Masgara edäýme, Aý, öwendirin seni. Keýwany, kafeden kem ýeri ýok diýip. Hany göräýiň. Gel, gelsene. Nirä? Aý, çyzaýyn. Meň sylagym uludyr-ow. Gel onda, aý, sylagym uludyr-ow. Gel, geç arkaýyn otur. Aý, kafe kemi barmy-ow şu öýümiziň-ow. Bilýäň-ä. Aý, keýwany zor-how. Aý, göräýiň. Gaty ökde, gaty ökde-dä. Şar-şur, biş-düş, eýleki-beýlekiň bar-a. Aý, bilýän, keýwany, eli gelşip dur-ow, fransuz kuhnýa, turetskiý kuhnýa, hemmesini bar-a, bilýäňmi, daş edip bişirýär. Ýökörüm oturyp iýilýärmi? Arkaýyn otursana, arkaýyn otur. Göräýiň. Taýynmy, gelýärmi? Gelýär, kimin? Arkaýyn Aha, suwjagasam geldi. Hemme zatdan ýa kak položnysa-da. Aý, keýwanym zordur-laý, keýwany. Daş, daş. Naharam görel-ä. Aý, aç-da häzir bar-a, bulgurjygam geldi, gulkulla diýip al. Bokurdagy geldi, bokurdagy bulguram geldi. Aý. Eý, ullakan uly oturman-a däp-aý öýde. Hany içsene-aý. Iç, iç. Aý, bäh, sowukdan dagam garyp-garyp içsene-ow. Aý, içerin saňa. Seň ýeriňe bolsam, hezil edip içjek-dä, ha, şu ana görýäňmi? Kökejik iýsene-ow. Äý, şu, şu piçenýeden iýsene, peçenýeden. Aý, suw bilen nahardan öň bar-a, köke iýsene-aý. Süýjülerden-ä iýip otursana, ozam bukjaň. Aý, bah. Sen daýy. Aý, ýok. Hä? Ýok, nahardan öň iýjek däl, onuň üçin nahar soň nädip iýen bulary iýip? Nahardan soň arkaýyn çaýjagaz süzüp, çaýjagaz bilen. Howluk köke, nahardan soňam iýmäne zat tapylar-a öýdýän. Arkaýyn otursana, öz öýüň, öz öýüňe gelen ýaly. Ana, Işdäaçaram geldi. Aý, görýäňmi? Häzir naharam getirýär. Aý, sered-ow. Nätýäň-aý, dur, kafe girip görmediňmi? Hemme restorandaky ýaly-la, bir bölejikle uwudyndan getirýärler. Şu podaça şeýle düşünýäňmi? Fransuz restorany bar. Aý, daşary ýurda-da gidip göreňok-da, sen entek ýaş. Bagym buraklar. Başga-da barmy? Ýok. Geler, geler, hawa, arkaýyn bol. Tak naharam bar. Iýdi, al, ben näme iýmedim? Ýok, ýok, men aşgazanyň kän gowy däl. Men iýjek, hezil edip şu wagt seň ýeriňe bolsam. Soňa bada bu zatlar. Wah, aşgazana barmasa näme bu zatlar entek. Soň, soň bar diýýäň. Ýok, soň aşgazanym barada aýdýan, ho, men soň bar. Soň malada edýän men. Barmadyklaryň aladasyny etmesene. Neme, eýýäm gutardy bulaw. Bereket içindedir, dost, arkaýyn bol. Ana, naharam Ine naharam geldi. Hä, görýäňmi? Hä. Wi. Bal ýaly zat-da, maňa seret-dä. Aý, görýäňmi? Aý. Az näme aýdýaň? Wah, restoranlarda berilişi şol, şu italýanskiý spagettiň üstünde towşak üstünde däli mana zeýtunjyk gapdalynda-da hany işdä açýaň ýene-de buşşaga bilen. Wah, iýesim gelýär arman. Aşgazan agyrýar saňa. Saňa seretde. Az ýaly-la bir hili. Az bolsun, uz bolsun diýýär. Ho, az bolsun, uz bolsun diýýär. Eý. Şeýlemi? Aý, bolma. Aýak nahar iýdiňmi? Tagam nähili? Tagamyny aýtsana sen tagam. Tagamyny aşgazyna aýdaý taýýar. Baldyr, baldyr, bal. Bilýäň-ä. Ine-de wilka getirdim. Aý, wilkalar ýaly zat ýok-a. Wiý, eýýäm ilki toraýdyňmy? Wiý, getir atyp deýin onda. Gaty kän bolansoň gutarypdyr. Düşünemok jan nuksan bir zat bar. Bir kafe diýilýär o bäri. Sanjak bar, hiç ýenem bolsam doýardym bir ne eýläk ne beýläk-de şoň üçin men Ine-de. Aýna ýagam. Eý, şu obalygyň galmandyr aý ara. Nädýäň aý? Aý bir gowja iýip-içip zat edip bir aňrymy sazlaýyn men bir. Häý, indi görýäňmi? Bor indi sag boluň. Näme? Näme boldy? Aýtdym-a bu zatlaň soňy bardyr diýip, ho. Ana, gör. Nädýäň-aý, sen-ow restoranda, özüň restoranda ýaly duýsana-how. Restoranda näme iýip-içip bolansoň näme gelýär? Şot. Şot gelýär, berekella. Ana, şot. Ikimiz dos-a-how, nätdiň-aý, şot bormaý? Aý, şojagaş ýerine goşulyp bilemok-da, dost. Dost, dost, mamla rast diýipdirler, näme deýin. Öý, Suwlaň bahasy 85 manat. Öý men birje bokal suw içdim-ä. Aý kafeň bahasy şeýle-de kafe-da bu, düzgün şeýle-de. Birje ur suw içdim-ä men, galan açylan-a. Aý stola goýuldy hasap uruldy-da men näme edeýin. Düzgün tertip şeýledir-dä. Süýji kokaly, süýji köke 105 manat. Öý birinem iýemok-a men oň. Men näme edeýin administrasiýa bilen düşünişdir. Öý, italýanskiý salat diýýä. Hawa. 102 manat. Öý, üç sany hyýar bilen bir pomidor-a iýenim. Aý-öý, restorany görmediňmi-ow, näçe iş edildi-ow, owadandan uç. Bileňokmy, podaçasyny görmediňmi-ow? Esasy nahar Nahar 151 manat 50 teňňe. Öý, näme nahar ol-ow? Ew-waý, italýanskiý spagetti, üstünde gowrulan, owrulan towuk, gapdalynda-da anym ajy burç. Bileňokmy şony, men hemme zat aýdyp bermeli-dä, özüň kafe geldiň-dä, näme edeýin? Nähili boldy-aý? Hiç hilem bolanok, töle, tölemeli-dä indi, näme etjek? Restoran gelseň, restoran Näme? Töledim ha hemme zady. Töledim hawa. Näme? Öý! Öý! Pul tölenendir dost bu Aý, ajy, ajy näme ekeniň? Dost. Öý, dost! Aý. Gelipdir-ow. Keýwany. Geldi ha. Keýwany, nätdim? Gördüňmi? Ýani, joşda, diýýär, joşda bu müşderi.